Gepliyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizde başlaýarys. Türkmenistan Merkezi Aziýany we ýakyn gündäri elektrik togy bilen öpçün etjekdigini aýdýar. Türkmenistanyň hökümetiniň ýurdun regionyň elektrik energiýasi bilen öpçünçiligindäki roluny 8-nji we 10-njy sentýabr aralygynda Şabatda geçiriljek halkara konferensiýasynda maslahat etmegine garaşylýar. Temany Kärdeşim Merdan Sariýewiň maglumaty bilen dowam etdirýäris. Türkmenistanyň Merkezi Aziýa we ýakyn gündäki ýurtlaryny elektrik energiýasi bilen üpçün etmekdäki oýnaýan rolu barada şu aýyň, ýagny sentýabryň 8-den 10-ny çylyn aralykda Aşgabatda geçen halkara konferensiýada maslahat ediler. Türkmenistanyň Energetika Ministrligi tarapyndan gurnulan bu konferensiýanyň dowamında daşary ýurt termaýaçylaryny çekmek, Türkmenistanyň elektrik energiýa pudugyny kämilleşdirmek meselelerini garalar. Resmi maglumaty görä konferensiýa daşary ýurt döwletleriniň, Sultanda Amerikanyň, Russiýanyň, Hytaýyň, Iranyň, Ýaponiýanyň, Britaniýanyň wekilleri gatnaşarlar. Uramaçylar konferensiýanyň netijesinde yerli we daşary ýurt kompaniýalarynyň agzalyan uğurda umumy dil tapan ýagdaýynda milli energetika pudugynyň ösüş uğurlaryny kesitlemäge we halkara hyzmatdaşlygyny ýoly goýmaga mümkinçilik berjekdigini aýdýarlar. Resmi maglumatda häzir Türkmenistanda öndürilen elektrik energiýasyny Täjikistana, Kazakstana, Pakistana we Kavkaz ýurtlaryna eksport etmek mümkinçiliklerini garalýandygy aýdylýar. Emma şol bir wagtda bu uğurlar boýunça alınıp barylýan gepleşikler gelinden nähildir bir lalaşyklar barada hiç gilim maglumat berilmeýär. Yeri gelende ýatlatsak, häzir Türkmenistan öz elektrik energiýasyny goňşy Irana we arzandylan bahadan Owganistana eksport edýär. Şu ýylyň iýununda Türkmen häkimetleri Serhidawat Hırat turgundy uğru boýunça Owganistana iwerilen elektrik energiýasynyň möçberiniň 200 milyon kilowat sagatdan 400 milyon kilowat sagada ýetirilendigini habar berdiler. Türkmen emeldarlary ýurdun içerki hajatlary we eksport mümkinçilikleri üçin täze elektrik geçiriji ulgamlaryň, paýlaýjy elektrik beketleriň gurulýandygyny dowamly tekrarlaýarlar. Emma şol bir wagtda Azatlyk Radiosu bilen söhbetde bolýan ýurdun şäherdir owgalarynyň ýaşaýjylary elektrik togynyň ýetmezçiliginden dowamly kösünüp gelýändiklerini gurrun berýärler. Galy bersede elektrik togynyň ýetmezçiliginden has köp kösünýär diýilýän etraplarda bina edilýän elektrik detgalarynyň hem yerli ilatyň geregi üçin däldi. Eýse, diňe eksport mümkinçiliklerini artdyrmaga gönükdirilendigi aýdylýar. Mysal üçin, mundan bir näçe ýyl ozal Balkanabadda Türk kompaniýasy tarapyndan gurulan ýöriti elektrik desgasy yerli ilatyň elektrik üpçünçiligini gowulandyrmaga niýetlenmän, eýse ol Irana eksport edilen togyň möçberini artdyrmak üçin peýdalanylýar. Türkmenistan 2020-nji ýyla çelni elektrik energiýasynyň önümçiligini 27,4 milliard kilowat sagada ýetirmegi planlaşdyrýandygyny ma'lum edýär. Resmi maglumaty görä 2015-nji ýylda Türkmenistanda 22,4 milliard kilowat sagat elektrik energiýasy öndürilip, onuň 3,2 milliardy daşary ýurtlara eksport edilipdir. Kärdeşim Merdan Sariýewiň maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanda elektrik togynyň önümçiliginiň derejesiniň soňky ýylda 22 milliard kilowat sagada ýetenligini aýdýan Türkmen hökümeti bu görkezijini ýakyn ýyllarda ýene artdyrmagy planlaşdyrýar. Ýurtda agdalýan möçberde öndürilen elektrik togynyň diňe az böleginiň häzirki wagtda eksport edilýänligi hem aýdylýar. Muňa garamazdan Türkmenistanyň ýaşaýjylary elektrik togynyň öpçünçiligindäki bökdünçlikleriň ilatyň gündäki durmuşynda dürli kıyınçılıkları dörödýänligini Azatlyk Radiosyna gurrun berýärler. Habarçymyz Sultan Atçylowanyň Daşoğuz vilayatynyň Gurban Sultan Eje trabynyň ýaşaýjysy Üzümgül Daýza bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Daşoğuz vilayatynyň Gurban Sultan Eje etrapynyň Andalip Dekan Birleşik Kolhozynyň köçeleriniň arastaçylikden zatdan kemligi, asfalt zat ýok. Telefonlar bolsa yine şundin şu asmandan geçip dur ağaçlara deyip ağaçları barısını kırıp taşlaydılar. Onu bilenem ne? Simler üzülüp yakın arada özümüz hem elektrisiyetten adam çağırıp dangdırdık. Toğun simler mi? Elektrik toğunun simler mi? Elektrik toğunun simleri. Şundin apasını toğu. Çağılar okuva barıya, desata barıya. Apasını.
Şolary çağırıp bejetmeyinçe olamıyor. Ondan da bir çağırganda gelmeyeler. Neçe havar etip bir gezek toplanışıp üstüne bardık. Üstüne de barıp ya idarasına barıp durup hayiş ettik. Şondan şu 3-4 günden son gelip bir iki oğlan dağıp gittiler. Şundan katı açık yatıptır hali. 2-3 simenime dağıp gittiler. Oralıp birleşip netken simler da. Indi şolar çağıran wagtynız gelmedik 3-4 gününde şo siýimler sallanyp durdumy? Sallanıp durdu elbette. Bir yeke katında durdu. Şimdi hoplu boldu. Yeke siyim asılıp duran wagtynda hoplu ýagdaý emele gelýär. Üzülende. Elektrik togynyň siýimleri üzülen bolsa bir näçe günüm gelip bejermedik bolsalar, ýaşaýjylara elektrik togy nähilek berildi. Ýaşaýjylar togsyz galdylarmy? Ýaşaýjylar şu togun bäri terepi, üzülmedik terepleri yanıp durdu. Köp yeri yanıp durdu şunda da. Köp bizer taraflar yanlandırdı. Ken wagtda çelli yanlandırdı. Onun şol haýsaýlarda boljak, gyş aýlarmy, tomuz aýlarmy? Yo, tomuz aýlary boldu. Tomuz aýlary adamlara elektrik togy bir näçe gün berilmedik bolsa näile kynçylyklar döredi? Şunçelik kynçylyklar döredi, emma bizim halk şundin Müslüman halkı o. Geçirimli halk, çıdamlı halk. Şundan meydanda ot yakıp naharlarını meydanda pişirdiler. Çayını meydanda kaynattılar. Şundin azar gördüler yöne. Geçirimli halk, çıdamlı halk. Obaňyz ulymy, näçe hojalyk bar obada? Bizim obada 120-150 hojalyk bar. Teze hojalyklar hem ken, lekin olar öyle sanamaganda. Ayrı ne paylap berdiler, olar jay saldılar. Ken. Şo täze salynan jaýlara, täze melleklere elektrik togy berildimi, gaz, suw berildimi? Elektrik togu özleri çıkarışıp transformatoru özleri aldı. Trubalarına çelli özleri aldı. Bu hökümatdan kömek bolgan yok. Vapşi kömek bolga yok. Ýaşaýjylardan elektrik tog üçin pul nähilek ýygnalýar? Özeri adamları var. Elektrik toklarını ýygnamak üçin. Habarçymy Sultan Açylowanyň Daşoğuz ýolaýatynyň Gurban Sultan Eje etrawynyň ýaşaýjysy Üzüm Gül bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleyer Azatlyk Radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Liwap welaýatynyň Türkmenabad şäherinde ýaşaýyş çaýlaryň bahasynyň pese düşenligi habar berilýär. Hususan da berilýän bildirişlerdäki bahalaryň ozalkysynyň tas 2 pese gaçanlygyny görmek mümkin. Bu ýagdaýyň jekmejekleri we bolup biljek sebäpleri barada kardeşim Hudaýberdi Halynyň maglumatyndan dinleýälim. Şu günler Türkmenabad şäherine ýaşaýyş çaýlarynyň satylýanlygy barada bildirişler köpelýär. Şäheriň köçelerindäki bildiriş tagtylaryna, durulgularda we köçeleriň urnak sütünlerde asylan bildirişleriň aglawasyna satylýanlygy aýdylýan jaýlaryň bahalary hem görkezilip başlandy. Öň şäherde satylýan jaýlaryň bahasy Amerikan dollaryny kesitlenip adatçy bildirişlerde görkezilmedik bolsa, inni satylýan jaýlaryň bahasy açyk görkezilýär. Üstesine uzulkudan tapawutlukda manatda kesitlenýär. Şeýle de häzirki wagtda Türkmenabad şäherine jaýlaryň bahasy epesli arzanlady. Meselem, geçen ýylda bir otogly jaýlar 20-25 müň Amerikan dollaryna, iki otogly jaýlar 30-35 müň Amerikan dollaryna satylan bolsa, häzir bir otogly jaýy onuň ýerleşýän ýerini we ululugyna görä 10-15 müň Amerikan dollaryna satyn alyp bolýar. İki otogly jaýlar bolsa inni 20-23 müň Amerikan dollary aralygyna satylýar. Bildirişlerde görkezilýän narhlara göre şäheriň hemikler köşkü diýip adlandyrylýan etrapçysynyňky 3 otogly jaýlary häzir 30-33 müň Amerikan dollaryna barabar narhda satyn almak mümkin.
geçen ýyl bilen deňeşdirilenni Türkmenawatda satywy hödürlenýän jaýlaryň bahalarynyň 40-50% şemesi pese düşenligini görmek mümkin. Gozgolmayan emlak bazaryny arysy bolup işleýänleriň aýtmagyna görä, şäheriň bahar merkezi Gagarin 3 punkt ýaly etrapçylaryny beýleki etrapçylar bilen deňeşdireninde jaýlar gymmadrak satylýar. Sebäbi olar orta mektepleriň çağalar bagynyň goýunyna ýerleşýär. Şeýlede bu jaýlar täze urulan diýip Türkmenawatda jaý sewdasy urunan işleýän 40 ýaşlarynyňky arslan aýdýar. Esasan hususy eýetçilikdäki bu jaýlaryň arzanlamagynyň dürli sebäpleriniň bolmagy şak edilýär. Bir tarapdan ýaşaýyş jaýlaryny hususlaşdyrmagy resmi ruhsatyň berilenliginiň bahalaryň peselmegine getiren bolmagynyň ähtimallygy aýdylýar. Beýleki bir tarapdan ilata millik yerleriniň paýlanmagy hem şäher jaýlarynyň bahasynyň arzanlamagyna täsir eden bolmagy mümkin diýilýär. Häzirki wagtda adamlar öz jaýlaryny hususlaşdyrýarlar we 3-4 sany jaý bolan adamlar öz jaýlaryny satyp täze millik yerlerini alýarlar. Ýa-da bolmasa nagd pula mätäç bolanlar jaýlaryny satmagy mejbur bolýarlar diýip emlak sewdasy bilen meşgullanýan 45 ýaşlarynyňky Türkmenawatly Ahmed aýdýar. Ahmediň pikirine görä, esas sebäpleriň ýene biri dollaryň gytçylygy we gara bazardaky narhlaryň galmagy bilen bagly. Şeýlede Türkmenawatda jaý satýanlaryň arasynda daşary ýurtlara göçüp gitmekçi bolýanlaryň hem köpelenligi. Netijede satywa çykarylýan jaýlaryň köpelmeginiň narhlaryň arzanlamagyna sebäp bolýanlygy aýdylýar. Daşary ýurtlara göçüp gitmekçi bolýanlaryň arasynda ruslar, ukrainler, gadaklar we beýleki etniki azlykdaky wekiller bar. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan 50 ýaşlaryndaky Marina öz şagalarynyň Russiýa gidip ol ýerde galanlygyny, şu sebäpden özüniň hem jaýyny satyp şagalarynyň ýanyna gitmek isleýänligini gurrun berdi. Meniň 3 otogly jaýym üçin $30,000 berseler bolýar diýip Marina aýdýar. Emma Marina satan jaýynyň puluny ýurtdan daşar alyp gitmegiň aladasyny dedýär. We häzirki wagtda ýurtdan daşyna adam başyna diňe $10,000 alyp gidip bolýanlygy aýdylýar. Hususy jaýlaryň bahalarynyň pese gaçmagyna garamazdan hökümet tarapyndan ilaty 30 ýyllyk ipoteka bilen satylýan jaýlaryň bahalaryny arzanlama göze ilmeýär. Kardeşim Hudaýberdi Halynyň maglumatyny dinlediňiz. Ýa-ni ýakynda dünýä ýurtlarynyň baht görkezüjileri bolsa halkara boýunça halkara hatawatlarynyň ýeni biri çap boldy. Bahtly planeta indeksi adly hatawatda Türkmenistan iň bahtsız 20 ýurduň arasynda agdaldy. Emma mundan ozal çap bolan hatawatlaryň ýeni birinde dünýäniň bahtlylyk hatawatynda Türkmenistan 106 ýurtdan 65-nji ýerde görkezilipdi. Biz Türkmenistanda adamlar özlerini bahtly duýýarmy diýen sowaly orta atmagy makul bildik. Azatlyk radiosyna şeýle tesbirler geldi. Bahar atly okyjymyz ýok, bizar boldyk paradan, çäreden, polisiýadan rahat ýaşap bolan o kanun diýilen zat düwünden ýok diýip öz tesbirinde ýazýar. Gayretullah atly okyjymyz bolsa özüniň bahtlydygyny mälim edip, müň bir şükür iş maşgala bar, gazanç bar, başga näme gerek diýär. Atsyz ady bilen tesbir galdyran okyjymyz Gollandiýada ýa-da Daniýada bolsaň 3 ömür hem az bolýar diýilýär. Bu ýurtda ýaşasaň bolsa bir günde ýem lapyny keçedýär. Yol polisiýasy jaýlar ýykylýar, tozan, hili peseçilýän suw, pes üçünçülükli elektr energiýa, ýarlyp ýatan suw geçirji turbalar, gymmat bahaly el ýetersiz jaýlar, haýal we beklenen internet köçede giýjäniň bir wagtyna çenlik atysesli toy aýdym saatlary, medeniýetsiz sürüjiler sanasaň sana oturup bermeli diýip öz tesbirinde belläpdir. Bu tesbirlerde öňsürilen pikirler elbetde okuwçylarymyzyň öz şahsy pikirleri bolup Azatlyk radiosynyň garaýyşlaryny aňlatmaýar. Hormatly radio dinleýijiler, gepleşiklerimizde gozgalýan meseleler barada sizin maglumat, pikir paýlaşmak isleseňiz azathabar.com websaýtymyza, şeýle-de Azatlyk radiosynyň Facebook, Wkontakte sosial ulgamlaryndaky sahypalaryna syýahat ediň we tesbir ýazyň. Azathabar.com websaýtymyza Türkmenistandan derweden okutnet ýa-da garaum.info proxy
şahsy saytlar arkaly girip bilersiňiz. Biz bilen telefon we elektron poçta arkaly hem habarlaşyp bolýar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepliyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Özbekistanyň prezidenti Islom Kerimowyň 3 sentýabrda aradan çykmagyna, onuň beýnesine gan iýinmeginiň sebäp bolandygyny özbek resmiýetleri aýtdylar. 30 million çemeti ýylatly ýurtda 27 ýylyň dowamynda ýolbaşçylyk eden Kerimowyň soňky günleri nähili boldy? Habarçymyz Arat Perwişiň berjek maglumatlaryny dinläli. 27 Awgustda Helsinki'de dünya meşhur nörohirurg Yuha Hernesnime öýleden soň sagat 2 töwereklerine Orta Aziýadan gysgaly jaň edilýär. Özbekistanyň prezidenti Islom Kerimow beýne ganyňmy sebäpli Daşkentde keselhana düşüpdir. Özbek hökümetiniň resmi medisina hasabatyna aýdylyşyna görä, ondan takminan 2 sagat ozal Daşkent wagty bilen öýleden öň sagat 9-da bihuş ýatan Kerimow merkezi kliniki keselhana akdilipdir. Ol ýerde hem kelle çanagy iskaner bilen bağlanyp, onuň beýne ganyňmeden ezir çekenligi anyklanypdyr. Kerimowyň ýüregi urmadan galypdyr. Ýöne resmi medisina hasabatyna aýdylyşyna görä, medisina topary 20 minutdan soňra onuň ýüregini gaýtadan ýola goýupdyr. Kerimow 12 komada saklanyp, beýni ösüntüsiniň funksiýasy çäklendirilip, ýaşaýyş goldawy diýilýän enjam bilen oňa demaldyrylypdyr. Özbek häkimetleri Hernesnimiň çal Taşkentde gelip prezidentin ýagdaýyna seretmegini mümkin bejergi, eger zerur bolsa beýne operasiýasy hakda maslahat bermegini sorapdyrlar. Lokman barmaga razylyk beren badyna bir hususy uçur ony Helsinki'den alyp ilki Germaniýada togtapdyr. Ol ýerden hem güni Özbekistana alyp gidipdir. Hernesnimi 28 Awgustda Taşkentiň merkezi kliniki keselhanasyna Kerimowyň ýatan ýerine barypdyr. Ol Finlandiýanyň uly telekanalyna işden geçendigi bellidi. Sebäbi Kerimowyň beýnesi eýýäm ölüpdir diýdi. Lokman özüniň professional pikirini bildirip, häzirki ýagdaýda operasiýanyň peýdasy ýok, bejergini dowam etdirmekden hem peýda ýok diýipdir. Ol Germaniýaly we orsiýetli medisina ekspertleri pikirlerini aýdanlaryna özüniň keselhanada bolandygyny aýdýar. Özbek hökümetiniň resmi hasabatyna Germaniýanyň we orsiýetiň ekspertleriniň pikirleriniň soralandygy aýdylýar. Resmi medisina hasabatyndan belli bolýaly, Kerimowyň ýagdaýy hakda Monakonyň kardiotorakik merkeziniň medisina direktori Dreyfusyň hem pikiri soralypdyr. Hernesnimiň aýtmagyna görä, güýç kudrat ogrunaky oýun ekspertler pikirlerini aýdan badyna başlanýar. Bu barada köpräk maglumat soralanyna ol özüniň Ispaniýanyň diktatory Francisco Franco'nyň we Israýlyň premier ministeri Ariel Sharon'yň ölümi ýaly ýagdaýlary göz önünde tutýandygyny aýtdy. Siýasat taýdan muhim hesaplanýan bir adam ölýär, ýöne ol bir enjama baglanyp kliniki taýdan diýre saklanýar. Onsoň beýlekler onuň orun tutary hakda gerekli çäreler görýärler. Kerimow Özbekistanyň garaşsylygynyň 25 ýyllyk münasibetli geçirilen dawaranyň dowamyna diýri saklandy. 31 Awgustda hem ol öldü diýen myşmyşlar ýaýrap ýörkä, döwlet terakalaryna garaşsylyk güni münasibetli onuň sözlerini söze okuldy. Kerimowyň saglyk ýagdaýy ýa onuň näme üçin keselhana düşendigi hakda hökümet tarapdan berilen resmi beýanat bolman, onuň beýne ganyňmekden ezir çekendigi we ýagdaýynyň indi hem durnuklydygy hakda jemgyýetçiligi habar eden gyzy lola boldy. Ol şeýle hem Kerimowyň diýirdigini we sagalma mümkinçiliginiň bardygyny ýaňdatdy. 2 sentýabrda Özbekistanyň garaşsylyk gününiň bayramçylygy tamamlanan soň Kerimowyň saglyk ýagdaýynyň agyrdygy aýdyldy. 2 sentýabr güni öýleden soň sagat 8:55-de hem onuň ölendigi resmi taýdan yglan edildi. Habarçymyz Arat Perwişiň maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanyň ýene bir goňşusy Owganistanyň paýtagty Kabulda bir güniň dowamynda zamun alışlyk we adynan 24 adamyň ölümine hem 90 çemet adamyň yaralanmagyna sebäp bolan bombaly hüjüm boldy. Has çekmejek maglumatlary Kabuldaky habarçymyz Şamirdan Gulay Muradydan dinläli.
Paytaxt Kabylyň şäherine atly ýerinde dün akşam saat 11-leriň töwereginde janyny geçen hüjümçi pamlaryna atly insanperwer guramanyň gapysynyň öňünde ulag bomba partlatdy. 3 hüjümçi guramanyň binasyna girmek başardy. Jeňçiler 42 adamy zamon aldy. Hüjümçiler bilen awan güýçleriniň arasynda 11 saat töweregi atyşyk boldy. Şu gün ertir ýerli wagt bilen saat 10-laryň töwereginde hüjümçileriň öldürilendigini Awganystanyň içeri işler ministrligi habar berdi. Zamonlarym sagaman halas edilipdir. 3 hüjümçiniň öldürilendigini Awganystanyň içeri işler ministrliginiň medbugat wekili Siddiq Siddiqi Azatlyk radiosyna aýtdy. Sena Sarastan kadar itamiz jabaja şuda budan ve netije ameliyat niye has muadben berdaşda. Zamonlar ziyan çekmezden gutarylypdyr. Wakanyň yüz beren ýeri Kabul şäheriniň merkezinde ýerleşýär. Asuda ilata ziyan ýetirmezlik üçin alada edildi. Şu sebäpden hüjümçilere garşy harby operasiýa uzaga çekdi diýip Siddiqi aýdýar. Çatışykda 6 raýat adamyň yaralanandygyny ol belledi. Bir adamyň ölendigini Siddiqi ma'lum etdi. Ýöne şäherine sebäpinde bolan hüjümde ölen we yaralananlaryň sanynyň köp bolmagynyň ahmaldygy aýdylýar. Wakanyň bir gözli şaýady Abdulgafuryň aýdysynça terror hüjümde 35 adam yaralanypdyr. 35 nafar zahmi didim. 16 nafar köşte didim. Polis milli emniyet milli zahmi olan 16 adam helak bolupdyr. Polisiýa gullukçylary we milli howpsuzlyk gullugynyň işgärleri ölen we yaralylary keselhana alyp gitdi. Men şonu gözüm bilen gördüm diýip Abdulgafur gurunmerdi. Kabulda dünem 2 partlama boldy. Onuň netijesinde 30 golay adam öldü. 100 töwerek adam yaralandy. Ölen we yaralylaryň aglabasynyň Awganystanyň howpsuzlyk goruju güýçleriniň işgäri bolandygyny resmiler ma'lum edýär. Terroristlik hüjüm Awganystanyň Gorunmak ministrliginiň işgärlerine gönükdirilipdir. Awganystanyň içeri işler ministrliginiň medbugat wekili Siddiq Siddiqiň aýdyşyna garanda ilki kiçengrek partlama bolupdyr. Yaralananlara kömek bermek üçin howpsuzlyk goruju güýçler ol ýere toplanypdyr. Şol pursatda harby giyimdäki bir janyny geçen hüjümçi olaryň arasynda özüni partladypdyr. Terror hüjümde Awgan güýçleriniň harby ofiseri we polisiýanyň 2 ofiseri hem helak boldy diýip Siddiqi bildirdi. Paytaxt Kabulda soňky günlerde jeňçiler öz terroristlik hüjümini artdyrdy. Terror hüjümleriň jogapkärçiligini Taliban öz üstüne aldy. Arada hem Kabulda Amerikan Üniversitetine jeňçiler terroristlik hüjümi amala aşyrdy. Bu hüjümde 16 okuwçy helak boldy. 40-dan gurrak okuwçy yaralandy. Awganistandaky habarçymyzyň maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosu bilen Telegram arkaly habarlaşyň. Munuň üçin şu nomerleri ulanyň. Goşmak belgisi 420 773 797 383, goşmak belgisi 420 724 168 983. Eger deslendik bir mesele ýa-da bolup geçen ýagdaý barada maglumat bermek isleseňiz, Telegram tilsimini indirin we biz bilen habarlaşyň. Telefon nomerlerimiz goşmak belgisi 420 773 797 383. Yeni bir nomer goşmak belgisi 420 724 168 983. Azatlyk radiosu siziň şahsiýetiňiziň gizlilikde saklanjagyna kepil geçer. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýäris. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.